Esselamu aleyküm, mehriban ileşler. Size dünyadaki ähli gowluklar arzu edýäs. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaj almagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gedek sanyna başlaýas. Mehriban ileşler, biziň gepleşigimiziň şu gedekki myhmany, ene görüşüňiz ýaly Türkmenistanyň halk artisti Tuğan berdi, Oraz berdi. Tuğan, seň gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Ine Tuğan hemmemiziň bilişimiz ýaly hormatly prezidentimizin tagallasy bilen gün saýyn güllap ösýän diýarymyzda bir aýdyma, saza, medeniýete, sunugaty, döredijilige bir aýratyn uly ünferlerdi. Bir aýdyma aýtmaga, saz çalmaga mehriban arkadamyz şu uman haýsy işde işlejek bolan ähli şertleri döredip berdi. Söhbet öşlüğünün başını şular doğrusundan başlayalım, onun iyileşlemede söhbet öşlüğünün arasında aýdyma aýdyp bererdin. Toýlaşan Türkmenistan diýarymyzda gahrman arkadamyzyň taýtagallasy bilen ähli işler, ähli ulgamlar, ähli babatda bedew adilen öňe barýar. Gahrman arkadamyz bagtyarlyk zamanasyny bize peşkeş berdi. Biziň türkmen raýatlymyz bagtyar ýaşaýar. Şu aýdym saada şeýle bir ul ünferli de, aýdym saat hakykatdan hem adamlaryň göwüni joşurýar, wagtyny hoş etýär. İşe bolan okuýuny artdyrýar. Şoň üçin hem biziň ähli idaralarymyzda, kärhanalarymyzda umman türkmen bir jemgyýetiniň arasynda aýdym saatymyz, sunwatymyz eş araç bolup geçdi. Umman türkmen halky belläp geçişimiz ýaly elmydamada bir şahannat halka sunwady, aýdym saady, toýda barany şeýle söýýänligini gahrman arkadamyzyň siýasat boýunça daşary ýurtlara gidilýän saparlardan hem has netijeli görmek bolýar. Türkmen halkynyň şeýle gadymy sunwatyň eýesligine hem şeýle şu döwürde, häzirki zaman döwürde şeýle sunwatyň ösen derejesini gahrman arkadamyň tagallasy bilen dünýä äşgär edip ýörse. Mehriban arkadaşlar ýurtlara iş tapar bilen gidende şol bizim ýurtmyzdaky bagşy tarandalary, döredijilik işgärlerini, medeniýet işgärlerini alyp gidip şol daşary ýurduň medeniýeti bilen bizim öz medeniýetimizi ýygjamlaşdyrýar. Daşary ýurtda geçirilen çärelere agdap geçsek şu Özbekistan döwletinde ikinji ýola geçirilen mukam ýaşyna bir ýeňişli ornlara munasip bolup gelmegimiz. Oň ýa-da bolsa Täjikistan Respublikasyna Türkmenistan döwletimiziň medeniýet günleriniň geçirilişinde o taýda da uly topar bilen gidip ulus zaknalarda giň köpçülükde şo taýda bir täjik dowunlamy bilen şo taýda ýaşaýan türkmen dowunlamy hemde täjik halkynyň öňüne çykyş edip uly gylgyn el çarpışmalara munasip bolmagam bizi gaty begendirýär. Gahrman arkadamynyň häzirki dünýä nusgalyk işleriniň amala aşyp bir dünýä nusga bolýanlygyny görüp duýup ýaşamak, daşary ýurtlarda şo zatlaryň netijesi görmek biz üçin ulakan bagyt.
Tuğan köp sawal aýdyp beren aýdym üçin. Tuğan köp sawal aýdyp beren aýdym üçin köp bolsun. Owa şu meýal aýdyň sany köp bolsun. Şu özüň çalyp özüň aýdýanda. Onu özüň çalyp özüň aýdýanda. Dutaryň ýanynda daýdy. Onu dutar çalýan. Dutaryň ýanynda daýdy. Haýsynda has bir özüň üçin arkaýyn aýdýan. Özüň üçin arkaýyn duýup arkaýyn aýdýan. Dutar çalýan demä özüň. Ya şu uly simfoniýa orkestriň öňüne. Ya şu uly simfoniýa orkestriň öňüne arkaýyn aýdyp bolýar. Has uly arkaýyn aýdyp bolýar. Şol hemmetine de jogap gasyk duýulýar. Iň kıyın köp zahmet talep edýäni, şol köp zahmet talep edýäni, simfonik orkestrda aýtmak. Dirjorla otayda dirjorla işleşmek. Dirjor şol saady, şol ýa-ni elbilen görkezenne öňürek başlatan ýa-da gijirek başlatan ýa-da öňürek başlatan ýa-da gijirek başlatan ýa-da bir söz uzaltsaň eýem birgiden adam ýalňyşdyryp bilýände. Ana iň zahmet köp talep edýän. Ana iň zahmet köp talep edýän. Hard jogapkärlik durumda. Ýöne simfonik orkestrň köp ýöne edil şonýal jogapkärçilik köp bolşary on halk edýän. Ýöne iň arkaýyny aýtmagy, ýöne iň arkaýyny aýtmagy elbetde dutar salaňda. Sebäbi dutar salaňda ýankyň tagelyň alyp barýar. Ýankyň elinde bolýar. Depini alyp barýar. Söz elinde. Depini öz äkidi sadur bolsa eýer depini öz äkidi turda. Soň döwra sadur bolamyň. Klaw sadurlarda düwmesini basaňdan depini ýankyň düwmesini basaňdan depini gaýtalar. Soň depini ýyny düşme bolýar. Hawa, soň depini ýyny düşme bolýar. Depini öz elinde. A dutar salaňda depini öz elinde. Bar dady. Şol öz ýüreğinde bar dady. Sageliňe depini alyp gitýär. Yeke dutarda aýdyp halkyny aýtmaklyk hasam bir ýüregiň açyk görkenmäge men arkaýyn bolýar. Men iň arkaýyn ýöne men urum bir sol dutar ýöne men urum bir dutar aýdymçy däl, dutar sözler öz urum estrada aýdymçy. Şoň üçin täze ünsemli estrada aýdym berýär. Estrada urunan täze aýdym bolýar. Usullary ýa täze bir usullary ýa şey digen bizi halk köpçüligi esasy estrada bar. Tuğan onu näme ileşlemede? Doğru. Tuğan onu näme ileşlemede? Ýene bir aýdym aýdyp berden. Halipalymyzdan şeýrine halipalymyzdan miras alan aýdym bolan. Saňa duşany merdiýen aýdymak berýär.
kime koymasa Şol halipa şähertlik ýoly biziň döwletimizde türkmen halkynyň içinde bir ýer şargaç bolup geçdi da. Yani bize şol halipalardan geldi şu aydymlaryň hemmeti halk aydymlaryň köpüsi hemmeti şo halipalardan şäherde geçip ondan soň ýene-de özleri şähertlerine geçirip şu döwre gelen aydymlar da bular. Sugan ne ýan gaýt beren aydym üçin ýene köp sag bolsun aýdýanda. Uman şu halipa şähertlik ýoluny açyp berdi hormatly prezidentimiz. Şu halipa şähertlik ýoluny ne bir näçe halipalardan bir öň halipalardan köp aydymlar öwrenip şu wagtynda özüňe bir halipa bolýanda ine bir şu adam bagşy bir belli bir derece baranda onuň özüne ýol tapýarda özüniň ne balla halipaň ýollaýan ýaly ne öden ýadna watfyň aýdyş ýoly tagajep barfyň aýdyş ýoly orada ýalyň aýdyş ýollaýan ýaly ne şu wagt bir näçe ýaş wagtlaryň içinde köpüsi bir saňa meňdäp suwhana meňdäp aýdasy gelýärde. Türkmen halky şo şähert halipadan ozurmasa kär ýetermiş diýdi. Şol bir kent pikirlenir ýa-da şoňa öýdi. Näme üçin halipadan şähert güýçli bolmaly ka diýip sonra bolýar. Biz häzir näçe aýdym öwrensegem şu halipamyz halipalygyna durýar-da. Şol ýaşap geçen halipalarymyz olara şek şuka ýok da olar eýem şo bir şol aýdym ýaşsan aýdymlar bize miras goýupdylar. Bir ýylda diýalyk bize şökle açyp durşalar aýdyk giden ýadýarlyk goýup giden aýdymlary henide çerni bize gollanma. Ýöne haçan sorasam biz näçe ýaşaly, näçe zähmet çekip özümiz aýdym döredeli. Ýöne biziň göwnümizde şolar täm bizden özümizden ýokary hasaplanýar. Ol şeýle bolmalam da ýöne edil halipa şähert ýoluna öz düşünsüm şol halipaň edenni gösgöni gaýtalamaly. Şol özüňem ýa-ki odanlyk goşmaly. Öwüşüň bermeli. Şol ertiniň öz ýaşap geçen döwri başga da. Şol döwürden täsirlenýär adam. Şeý diýem, şoň üçin diýilýär-de.
Vakit menen havar sarsan bir yar için amin. Ağesiyadan havar verirsen o diller için amin. Bizim näme diňe şu halipaň barlyk hajifdäl, ondan soň bir biziň bu aýdym sady bolan höwetimiz Türkmen Milli Konservatoriýasyna alyp geldi. O taýda ençeme bir aýdymçy vokal aýdymçylarymyz bar. Olardan dinledik, kompozitorlardan saz boýunça bir bilimiz ýokarlandyrdyk. Nota boýunça sadymyzy gaz güýçlendirdik. Şeýdip ol halipalar bilen duý demek bolmak meýser etdi. Soň okujaýymyzy gotaryp näme anamrat bilýän şu teatrda işledik. O taýda da sahna ustatlary bilen bir hatarda
işlemek, olaryň bir tungatda gören tejribelerini gurrun vermegi bizim kalymyzda täsir edip şu zatlara özüme siňýär-de. Onuň şu zatlary düşünüp her halipadan özüňe gereğini alıp özüňe siňdirip onu aýdym sagyna geçirsen ana şonu öz ýoluňy tapýanda. Şoň üçin men ýöne hiç açanan bir tunwadyň aňyrsyna ýetdim, ýa bir halipa çykdym. Şo käwa dogrusyny aýdanda şu ýaşlar halipa diýip ýüzden ýa bolyn bir hile bolýanna şonu özüme jogapkärçilik duýan. Men halipa bolaýdym ka. Heniň ýerdäm ka. Diýen soralar içinde gaýtalanýar-da. Ýöne ýa ýaşlar halipa diýip ýüzdense şoň ýygyny şoň münasip bolmaklyk hem jogapkärçilik ýatyr. Hattoran fuhan onu näme töwetleşiň şu ýerinde ýene bir aýdym aýyp berden gileşlemde onu töwetmedi ýene dowam edeli. Gurundeşligimiň şu ýerine halipalamyzdan miras galan sonagy ýene aýdym aýyp beräýin. Aýdym aýyp beräýin. Başım kelbilimni gülüp yolla yerendi. Geçe yıl tegeli sevgilim seni sonra. Geçe yıl tegeli sevgilim seni sonra. Ay sana gel yardıma yener. Ah sevgilim gel yardıma yener. Sana gel yardıma yener.
Köp sağ ol. Suğan ayıp beren aydym üçin doğru demine şu Halipa şäherlik hakynda söhbetleşigimiz dowam edip otyr sağ ol. Şu halipalardan bize miras kalan aydym näçe aýtsaň şonça dinlätiň gelýär-de. Şoňa öz başyna bir öwüşüň berip hasam şol aydymy bir süýjeye-de şol aydymlar. Köp sağ ol aýyp beren aydym üçin. Suğan indene şu bir millilik doğrusunda da söhbetimiz dowam edeller. Eten bir näçe daşary ýurtlarda bolýanda özüň bir mahmaliýetiň bilen aýdymyň sadyň bilen Anamrat ene şu birat belli geçetim sonra boýunça şu dünýä halklarynyň içinde öz milliliğini yitirmän saklap bilen halklaryň biri Türkmen halka Gahrman Arkadamyň bizen bir isleýän zady milliliğimizden yitirmeler. Döwrewaplaşmaly ýöne milliliğimizden hökman yitirmeler diýen düşünje biziň her birimizde bar. Şoň üçin hem daş ýurtlarda bolamyzda da eşiklerimizde ýa-ki gyrmyzdan telpegimiz bar biziň eşiklerimizde şol gadymky bir odan lywaslarymyz bilen milli lywaslarymyz bilen çykýar solen şol eýýän tomoşa edip oturan adam täsir etmekde kän göterim biziň utuşmaz bolýar-da. Aydymyň bir sözüni gowy edip aýdyp bilseň halk eýýän biziň eşigimizi görüp begeni otyrda. Şoň ýalan bir aydymdan bir gowy edip hiç bir kemin oýman ýerine ýetirip bilseň oňsoň dinleýiji bara joşup el çarpyp gözüne ýaşaýlap begeni ýan pursatlary bolýar-da. Türkmen halkymynyň şu gadymy aydym sady dünýä ähli ýerinde de aydymyzda özüň orny tapýar-da. Özüň gadymyligi bilen hem bir nipisli bilen nirde aýtsagam öz orny tapýar. Geçti könglim mendiline yetişti. Kalmaralım filmin yadımcan halini. Belet belet dağlar arama düştü. Kalmaralım filmin yadımcan halini.
Aşık yemra düştü ışkın yoluna. Sonalar gark olmuş ışkın vakıline. Baş koymuşum Fevr yarım can galili. Aydymyň sazyň aňarsyna çykmak ýok da, näçe öwrenseň şu wagt misal üçin näçe aýdym öwrenen bolsaň ýene şonça aýdym öwrenseň hem aýdym saz döredijlik gutarmaýar da adamyň zekini. Şoň üçin edil şu wagtky döwürler geljekde bir döredesiň gelýän, edesiň gelýän maksatlaryň bardyr. Şulaýdymy şunu ýarak edip bir aýda aýsam diýip. Edil şu wagtky döwürde näýle aýdymdan işleýän haýsy kompozitorlar bilen aýdym döretmek üçin hökman bir kompozitor eger özüň döretmeýän bolsaň hökman bir kompozitorlar bilen işleşmeli. Onun sene özüňi bir näçe aýdymlar döredin sebäbi notadan başyňyzga şu sunat urunan aýdym saz urunan bilimiň bar, ilimiň bar. Şoň üçin şular hakynda özüň bir giňişleýän gurrun berseň-de. Aýdym sazyny baýlaşdyrmak ýa-da biziň kompozitorlarymyzdan galan nusxa aýdymlarymyzy täzeden işlemek üçin biziň ýurdumyzda Türkmenistanyň Milli Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde ähli mümkinçilikler döredilen. Şo taýda ençeme orkestr bar, Türkmenistanyň döwlet hory bar, olar bilen işlemäge ýa-da güýçli sazanlar bar, simfonik orkestrimiz bar. Şolar bilen işlemäge de düýpli mümkinçilikler bar. Şunlar biz şol simfonik orkestr üçin niýetlenen aýdymlary täzeden öwüşgün berip, täzeden aýdyp şol biziň sesimiz bilen ýanglanar ýaly, döwrüň sesi bilen ýanglanar ýaly täzeden çalyp işläp şeýle taýynlyk görýäs. Onuň bir ýanada şu estradada bir täze özümizde sesimizde golaýrak aýdym bolsun diýip şu kompozitor Omar Igan bilen dağlara bar, dağlara diýen bir aýdym işledim. Onu söýgü bilen bir aýdym bar. Şoň täzelikde taýyn boldy. Şonun näme mawy ekranyň üstü bilen halk köpçüligine täze hödürledik. Bir dinleýijilerin arasyna öz orun tapar diýen umydymyz bar. Şol ine aýdasym gelýär, şo näçe estrada urunan işlejekmi? Ýa-da biziň halk aýdymlarymyzy täzeden öwüşünler täzeden işlejekmi? Ses ýazgyny studiýalarymyz bar. Ýa-ki ençeme orkestr bar. Hor toparmyz bar. Şolar bilen maslahatlaşyp öz döwürdeş aýdymçymyz bilen maslahatlaşyp haýsy aýdym gelşegini, haýsy aýdymyň sözlerini nirden almaly, haýsy aýdymçy ilk aýdypdyr. Şo zatlar bilen meşgullanyp näçe sünnäläp şu halk köpçüligine hödürläp gelýär. Aýdymlarymyz bolama köpçülik tarapyndan gowy garşylanýar. Ýene de şoň ýaly täze eserleň üstünde, düýpli eserleň üstünde işlemek niýetlerimiz bar.
Gidyenini saklamayın ben seni. Alın baktı açık olsun gerek. Haysi yerde kimin gelini bulsa, çok bilindi orasın yürek. Nerelerde kimin gelini bulsa, çok bilindi orasın yürek. Yatağımda bölürüm, ağlayan yüreğim. Gelelim gelelim, orta boylu gidelim. Yatağımda bölürüm, ağlayan yüreğim. Haysi yerde kimin gelini bolsana, dünkü kafiyetini koymalı olsun. Nerelerde kimin gelini bolsana, dünkü kafiyetini koymalı olsun. Demek ki yarım derler gelelim, kimin gelini bilmeli olsun. Demek ki yarın derler gelelim, kimin gelini bilmeli olsun. Gelelim gelelim,
yıllarımı yadlamda. Benim sana sevim yadıma düşün. Taliplik yıllarımı yadlamda. Hem de benim upalıya yollaşım. Gözlerini gözlerinde saklarla. Hem de benim upalıya yollaşım. Gözlerini gözlerinde saklarla. Geredim gerek, orada böyle gerek. Yanlarında böyle ağlayan yürek. Geredim gerek, orada böyle gerek. Yanlarında böyle ağlayan yürek. Tuğan köp sawal aýdyp beren aýdym üçin. Umuman biziň şuňky gepleşigimize gelip aýdyp beren bir näçe aýdymlaryň üçin gadakly söhbet döşükleň üçin saňa köp sawalsyn aýdýan. Bundan beýle işiňizde ulokan üstünlük awraýyňyz mundan artyk bolsun aýdym aýdaňyzda sesiňiz batly, eliňiz ýitip bolsun taşaraňyzda. Umuman maşgalaňyzda awadançylyk arzuw edýän. Bir de şu bagtarlyk zamanatyny peşkeş beren, bagtarlyk zamanatyny yaşamağa hem de döretmäge ulokan mümkinçilik beren Gahrman we Mehriban arkadaşymyza sag bolsun aýdýarym. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, bilent başy aman bolsun. İl ýurt bäküýtli bütün adamzat ähmiýetli durmuşa geçirýän işleri ilmi dama ruwaşlara beslensin. Mehriban aýleşler, size ýene bir ýola älim ugruklaryny arzuw edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz Mehriban hem Gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriň rowaj almagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gedek sany geçir gutarýas. Hoş sag bolun, toýlarda diýdarlaşalyň.